Aleyküm selam. Bu da adab-ı hembesteriden o çağının uluğundan öňläş etmeli şartlardan sorapdyr. Evveli etmeli işini doğru yerden meşgale intikab etmeli bir salih dindar meşgale intikab etmeli. Logman halal bolmaly. Halal logmadan halal pul bilen şoň mehriyesini berip almaly. Ondan tagziye şu öz ýan tagziýeň şu zananaňa berýän tagziýeň halal pulan bolmaly. Öňünden bismillah diýip başlamaly. Öwretin ýalňaçlamaka. Allahümme cennibne şeytan ve cennibiş şeytana ma razaqtana diýmeli. Diýilsen hatta bismillah diýmelisin. Öňünden ondan şeriatyň diýen ýerinden istifade etmeli. Şu zatla Sonra ötürle erkeklerine ana şeriat işi bitirenne aya üstüne patu malafa bir zat almalı mı? Ol patu zat bolmalı ise. Malafadır, patudur, bir zat hükmen üstüne örtmeli. Son kitaplarımızda takip ettiği bolmalı. Birden sonra yaptırlar ki aya erkek adam yalaňaçlanmakly işgali barmy diýipdir. Ýok, yalaňaçlanmak işgali ýok. Ýani gaýsymdan üstüne patu bolmaly, ýa bir malafa bolmaly. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أدبتر لبذ جوالا قبل ازدواج يا ازدواج دين بويمذا نامزت وقتنا يا بعد ازدواج مسائل شرعي أحكام دين مربوط بازدواج زندگی زناشویی نه خیلی بالملی نه مدت شلوردن öğrenmeli کامل مفصل شلاری هيد بيرتنگ ذيبترله. طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. Ilmi talep etmeklik her bir Müslüman erkekden ana farz, özüne gerek zatları bilmeklik. Namazy buluğiyetini bilmeklik farz bolşýarlyk, yani qabli buluğ öwrenmeli, çün buluğiyetinden sonra okumaly bolýar. Şoňa binaen izdivaç etjek oğlan ya gyz maşgala wagt öýüne gitjek bolsa, şolada ahkamy izdivaç näme, nikah näme bilen bolýar, näme bilen pozulýar. Ve bir denana adamsyna näme hukuky var, bir erkek denanasyna näme hukuky var. Ondan sonra bir-birine wazayflary we temkilleri, şi ahkamlary bilmek gerek. Mahsusan şu nikahny pozýan zat, çün nikah özi hemçinani ki bir kelime bilen bir denana saňa halal bolýar, bir kelime bilen haram bolýar. Aglap ondan jawalla zindigi zanaşyda ihtilaf edip ağzından talağı çıkarsa sonra hevere ağır veriyi binahli şeriat ibn auzubillah şeriatten intiqad etjek bolýar ki näme diýip menim zindagim we nanam çağlarym hemmesi birçe kelime bilen nabut bolmaly, men qahar wagtymda şonu aýtdym diýip ağır berjek bolýar. Deralike ýadyndan çykarypdyr, şeýle nanany bir kelime bilen özüne halal etdi. Bir kelime bilen halal bolanna sen gen galmadyň şonna. Na acap bir şeriat, ne ütköşük bir şeriat ki Hudaý tebarek we taala şeýle aňsat edip bir denanany bir gyzy bir kelime bilen maňa halal edip de oňa heýrana galyp o şeriaty o ýerde süýjiligini görmeýe, gelýe indi bir kelime bilen haram bolan wagtynda agyr berjek bolýar. Şondan çyryň şu kelime näme we şonuň muadilini bolan ve yaşany haýçy näme halatda ve näçe ýerek zindigisinde şeýle bir şu zindigini joda bolup da dargatmana fursaty var. Şolary bilmeklik, şu fursatlary hemmesini bir ýerdekde istifade etse tamam bolýar. Her gaýsyny bir ýerdek istifade etse haky var. Şeýitdirip de şolary bilmeklik gerek mahsusan bu wagtki asyrda ve hukuklary bilmek. Bir denana adamsyna näme hukuklary var? Ya bir erkek denanasyna näme haky var? Şeýle bir haky barmy? Denanasyna gaýry şer'i zatla bilen büýürüp, araýyş bilen büýürüp, ya mesaile zanaşyda gaýry şer'i bolan zatlary darhast etmeklik hukukyna barmy ya ýokmy? Denanaşy näme adamsyna itaat etmeklik bar? Nägadar hukuklary var bir-birine nisbeten? Şolary bilmek gerek. Al-an inşallah bir 5-6 däne
faylı sauti ki şalar kamilen hukuklar beyan ediyor. Erkeklerin anada näme hakkı var, zenana näme erkekde hakkı var ve muhimterin ve asasi terin muhafazat az din, erkek adam zenanasının dininden, farzandının dininden muhafazat etmeli ve şunların himmeti inşallah beyan şuda. şol faylı sautini sifariş ediyen her bir ازدواج edecek ya eden ya da ihtilafa hatta barvasa muhit hanevada hatmen dinlesin eder inşallah. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Yine ayılıp dursanız ki şu cevaplan bir yerini ayttınız ki Allame Şami'den nakledip zikretmek avrat açık duha mekruh deyip adres verseniz deyipdirler. Reddun Muhtar'ın awwalky jildiniň 9-njy sefhesinde ve tukrahu inde keşfil awrati ew mahallin nejasat. Awrat jaýda awrat açık duha mekruh yani bismillah'ı aytmak şu bahsde getirýär bismillah'ın bahsinde. Bismillah aytmaklyk farz bolýar, sünnet bolýar, mustahab, mekruh bolýar zatlar sanyýa. Şol bismillah'ı awrat açık duha aytmak ya mahalle nejasatda aytmak mekruh deyip. Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Sonra edipdirler bir erkek haftede 2-3 yedek maşgalesi bilen hembester boljak bolsa, eger de ýagdaý bolsa gije ukudan oýanyna hembesteri bolmaklygy islese, zenanasy men yatirqa ukudan oýanyrma diýip şu sözü aýtsa, şu zenana şeýle aýtmaklygy günäsi barmy ýa ýokmy diýipdir. İkilenji soraklarda zenanasy her ýedek adamsy şon bilen hembester bolanna ol zenana erza bolmasa mahzi temlik etse özüni adamsy şoňa narahat bolmana hak barmy ya zenana da özü bil icbar erza haddine yetip de şonu saýo talaş etmelimi diýip sorak edipdirler. Bu soragyň jawabyna awvelki bölüminde erkek zenanasyna ihtiyarı var ve zenana adamsy geldiğin wagtyna şoňa temlik etmeli ve adamsyna özüni temlik etdirip ihtiyaryna goýmaly. Ine ukudan oýananna hukuka seredenine ol zenana aýtmana icazat yok. Belki özünü temlik etmeli ýöne ol ahlakiyat, edep, ondan sonra birbirine muhabbet, gözeşt ve birbirinin haline seyretmeklik bula da sifarişi İslam. Vaqti zenananın ýagdaýy ýatirqa aziyet bolýan bolsa, zenana şonu söýmeýän bolsa, şu halatda aziyet bolýan bolsa, o suratda erkekde hamkary etmeklik bu da sifarişi İslam. Bu da birbirinin ýagdaýyna seyretmeklik, birbirinin haline seyretmeklik. Bula da İslam'ın bize öwreden adaplary ve ahlakiyatlary, makarimi ahlakidan. Şoňa benaen ol erkekde raýat etmeli, zenanasynyň ýagdaýyna ve zenanasynyň halyna seyretmeli. Bu ýüzden zenana da erkeğiniň halyna seyretmeli. Eger şi temlik etmese, özüni ihtiyaryna goýmasa, erkek aziyet bolýan bolsa, o suratda bu da bireme şoňunden hamkary etmeli ve adamsynyň şi mesirde işba etmeli. Tammabada Hudaý etmesin ki şeytan ferip berip ondan gidip de munkerat o fahşaya munker şoňa mubtala bolmar ýaly. İkilenji bölüminde aya zenana hatmen adamsy bilen deňlik bereke erza bolmalymy diýip ki adamsy şoňa gynanmana haky barmy? Bunda aslan haky ýok. Bu suratda adamsy ojura etmelle sen maňa her ýedek men
geleke hembesler bolanna senne şu halla erza bolmaly, yetişmeli we men bilen hamkary edip de şeýle bir özüňe feşar ýetirmeli. Şaýat ol zenana islemiýe umuga ýagdaýy oňa jawap bermiýe, halaty oňa jawap bermiýe, tawanaý tabiaty çekmiýe. Şondan çyryň ol zenana hatman adamsynyň garizesi işba bolar ýaly tekmil bütün lezzete yetişer ýaly zenana da adamsyna erza bolmadan çyryň talaş etmeklik ol erkeğin hakyndan däl bolsa ol öz ýerinde bolmasa erkek bundan çyryň zenanasyna hukuki ispat edip ya zenanasyndan gynanmana haky ýok. Wallahu alem bis-sawab. Yine sonra edipdirleki zinana öz adamty bilen hembesler bolmadan iştinab etse hiç bir kesalaty da ýok. Näzir edipdirler. Hadis şerifde gelipdir. Sahih Müslim'de gelýär. Musnad al-Mustakhraj ala Sahih İmam Müslim'de de gelipdir. Enni مستخرجته قلبتر والذي نفسي بيده ما من رجل يدعو امرأته إلى فراشه فتأبى عليه إلا كان الذي في السماء ساخطا عليها حتى يرضى عنها. يعني من öz nefsim öz yedinne gulan Hudaý bilen kasam içýänni. Haýsy bir denany ki adam şonu düşege çağırsa o da barmasa şol adamsyny razy etýänçe asmanna Hudaý tebarek we taala oňa gazap eder diýe. Ya Sahih Müslim'de gelipdir. Hazrat Abu Hurayra Peygamber Aleyhissalatu vesselam'dan rivayet etdiýär. İza da'a ar-rajulu imra'atahu ila firashih, her wagt bir adam öz aýalyny düşege çağırsa, felem ta'tih, o da gelmese, febata gazbana. Qaharly ýatsa, aleyha şu zinana qaharlanyp ýatsa, la'anathal malaika. Perişteler şu zinanaga lanet ederler hatta tusbih. Ta daňa daxil bolýança diýär. Ta daňa ýança perişteleň lanetine düşär boljak. Biz zinanaň wezifesi, şonuň ýanyk erkegiň wezifesi özüne kesalat bolmasa biri-biriniň hajatyny bertaraf etmeli täki biri-biri fesada barmar ýanyk. Fesadynyň ewine geçmeklik biri-biriniň wezifesi. Faqat biri-biriniň ýanyna oturup gurrun etmek däl, wezifesini şowherin hikmen anjam bermeli. Ýene sonra goýupdyrlar ki zinana men hembesler bolmady. Soňra patuya melafa birat bolmalymy? Birde ýalaňaç bolup jemaat bilimi ýa hukman şort birat bolmalymy? Ýalaňaç bolanyň müşkili ýok ýöne hukman üstüne melafa ýa-da melafa patu birat örtülmeli ki kamil ýalaňaç açyk bolup görünmeli ýanyk. Hatta ulamalar aýdypdyrlar ki şu ýalaňaç bolup jemaat etmeklikde, yani üstüne melafazat örtmeselikde doğjak oglanyň bihaýa bolmaklygyna sebep bolýandyr diýip aýdypdyrlar. Ýene sonra aýdypdyrlar, erheley biri-biriniň awratyny görmek näzire? Biri-biriniň awratyny görmek kän gowluk däl, gözi zäif eder diýe, hafızany kemer diýe. Emma şer'an gözetek şer'an dogry. Ýöne şerh-i İslam'na getiripdir. Cema halatyna bir-biriniň alatyny gözlemek ol gowdal, hatta oglanyň kör bolmagyna sebep bolar diýipdir. Pes ondan çyry örtünüp cema gatsa heýwara gowdur, adaby raýat etmeli. Siz cema gadyňyzda hadis şerifde gelýär, ýalaňaç bolmaň. Tajarrudul ayrayn, iki aýryň, iki heýwanyň ýanyk ýalaňaç bolmaň, örtünüp cema ediňi. Emma biri-biriniň awratyny görmekligi günah däl. Bismillahirrahmanirrahim. Sonra ötdürler ağlar adam öz zinanasyny owşasa ýa gujoklasa näme hukuma? Owşamakluk eger özünden emin bolsa, şahwat gozganypda
İdi cuma barmajana hatirjam bolsa işgali yok. Yoksa da mekruh bolýar. Kucaklaşmak da şeýle. Eger ýaşuly adam bolsa, ya öz şehwet tehrik bolmajana gowy gaýym pokda bilýän bolsa, onna kucaklaşmak işgali yok. Emma şehwet tehrik boljak bolsa, onna mekruhluk gelýär üstüne. Yine sonra gidipdirleke zufafy gize gelse, şonna bayat ertisi ganly parçany kökezmelimi? Aya şu emel günah mi ya günah dälmi? Bir söýgüli emel däl. Şon eger kökezmese bakere däl diýip aýtýarlar diýipdir. Bu sözlerde heýwara bir kabih söz. Şon bekarat hükmen zina bilen aýrylýan zat däl. Bekaratyň başga bir näçe ýollary da bar ki, ola bilen aýrylyp başarýar. Biz oňa zina bilen töhbet ýapmaklyk heýwara kabih zatdyr. Hatta şol sözü sabit edip bilmese, oňa 80 şallak zinaga töhmet uğurdy diýip uğurulmaly bolýandyr. Eger şol arus talep etse, islese, şonu hükmen şo şallak uğurulmaly we hatta kıyamatda oňa bergili Hudaý Tebarek we Taala şol arasda bolan zenanaga, arasda bolan erkege zina bilen töhmet ýapmaklygy gunahy kebirelerden karar beripdir. Biz on ýanak emelleri kabih emel o zatlary öz jamaamyzdan aýyrjak bolup saýydyň. Aleyküm selam. Doğanı soradıptır. Aya öz helinginin hem besler olsan suav var mı deyip. O suav var. Bugün Resulullah şuladın suavını zat beyan edip berine bir kulli başa ahkamla bilen bile sahabaların bir arz ettir. Ya Resulullah biz şehvetimizi eda etsek de ve suav var mı deyip soradıptır. Ondan sonra Resulullah fermaş ettirler. Aya şunu harama serf etse günahsı var değil mi deyiptir. Günahsı olsa harama serf edene günahsı var zadi. Halala serf etsen suav var katen. Suav az eder. Ama bu doğanımız soraşıpdırlar ki erheliğin arasında bir hatta merzi bar mı? Rabiti zanaşıyla deyipdirlar. Erheliğin arasında hiçbir hatta merzi yok. Her neceler isteseler rahat bolup bilýärler. Yöne edep bar. Edebi riayet etsen on savabı var. O döneme üstün örtsen gowy, awa başlan öýde yalanaç aýlanmasan gowy, örtügli bolsaň bu bir edepden gowy zat. Emma hiçbir merzi yok ona. Hatta Hazreti Ayşe radıyallahu anha men hiç wagtda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin öwretini görmedim, o da men öwretimi görmedi diye. Yani edep riayet etmeli. Yoksa aytdık erheliğin arasında hiç hatta merzi yok. Edep riayet etsen savap. Soradypdyrlar rabiti zanaşyda erza bolmasa usul wajyp mı diýipdirler. Eger emeli duhul tafilen bolsa usul iki tarafı da wajyp bolýar. Men usul etmer bolýar. Gerçekten erza bolmasa da. Yine sonra gidipdirler ki bir zenana öz adamsy bilen oýnaşyp duqa erza bolup da bedeni kamil sost bolsa, duhul anjam bolmasa aya gusul wajyp bolarmy? Duhul bolmasa, meni de nazil bolmadyk bolsa gusul wajyp däl. Yani meni nazil bolmaklygy farz-ı harizyna garşy çyksa gusul wajyp bolýar. Emma farz-ı harizyna garşy çykmasa, gerçi bedeni sost bolsan, lezzetini görsen, oňa gusul wajyp däl. Yine sonra gidipdirler ki Qurs atmalyk suratyna şol daşyna enzal etmeklik hukmy näme? Muhtasarda zinanaň ejazasy bilen dogry diýip getiripdir. Emma
Allama Qadi Khan'dan Durul Muhtar'da nakletiyor ki bizim zamanımızda tün fesadı zaman bolan soň oğlan terbiyet qyyn bolan soň şondan çyry bidun icazada dogry diýip aýdypdyrlar. Ýene ona da ijaza bilen bolsa işgali ýok. Ýene sorak edipdirler ki aya hembesleri wagtda özümizi örtmelimi? Ya şudur şuna örtülmäni hembesleri edip bolýarmy? Hembesleri etjek bolanyny özüň örtmeli. Çon kitaplarda gelipdir ki bir adam yalaňaç hembesleri etse, üsün örtmese, şol nezdikiden oglan galan bolsa, ol oglan bir haya bolar diýip gelýär. Biz edepire ayet etmekdir hembesleri wagtda özüň örtmeli we hatta kıbla da bakmaly şo nezdikide. Yani kellen aşak tarafa garşyn bolmaly del. Yine sorak edipdirler ki erti namazdan sonra hembesler olmak näzire? Erti namazdan sonra da hembesler olanyň günäsi ýok. Ýöne bazı kitaplar şo erti bilen gusletmäne gitmeklik murawwatdan däl diýipdir. Ki qadim zamanna daşaýak çykyp suwa düşmek bolsa bir adana kep özüne ýetişýär. Emma bu zamanna galafa öýde gusledilenseň ol irat maňa waryt boljak gel. Yine sorak edipdirler ki hembesler bolanyna erheleýin egen maşy ennamynda bolsa bir her delili aya sonra gusledenden sonra şo egen maşyny giyip bilýärmi? Şo egen maşy nejasat degmedik bolsa giýibermeli. Sorak edipdirler ki näçil bilen aňyrda bir seferde bir kişi zinanaty bilen hembesler bolýar. Şolna oglan galýar. Ýöne iki kişi hembesler bolup arada gusul tapylmaýar. Aýa şu oglanlar müşkil gelermi? We etekde ýene sorak etdiler ki aýa şolar halal zada bolýarmy? Ol hukmen halal zada bolar. Şonuň lapty ýok gusul halal zadalyk ýa haram zadalyk. Ol fakat ýöne namaz terk bolupdyr, şu direkli günahkar bolupdyr. Emma ol oglana berjek ýani ýok. Yine sorak etdiler ki aya hembesler bolanda öňünden bismillah etmeklik günäm diýipdir. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu ta'ala anh Peygamber Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet etdiýär. Her wagtki zinanaňyza ýakynlaşyp bolsaňyz Bismillahirrahmanirrahim diýip aýdyň. Şon şu Bismillahirrahmanirrahim sizi hefseder we birde size bir hasanat ýazar ta gusul cenabetden gusul etdiýänçän. Eger şol ýanaşmakdan oglanyň alagasa Huda Taala şol oglanyň deminiň tança size sowap berer. We şol oglanyň önje oglan şok agtyp çoğuluk şolaryň demleriniň tança size sowap berer diýip biz öňünden Bismillahirrahmanirrahim aýtmaly. Yine sorak edipdirler ki aya adat tamam bolandan sonra adata mahiyana tamam bolandan sonra gusl etmeke hembesler bolup bolýarmy? Täki iki gusl hem zaman biter ýanak. Eger 10 güni kamil doldurup yani 240 saat dolandan sonra kesilen bolsa on gurrun ýok, gusulsuz da neziki edip bolýar. Emma onun bärde kesilen bolsa hukmen gusl etmeli, gusl edenden sonra gurrunsuz dogry bolýar, yani adat dolandan sonra. Adat dolmaka bolsa ki adata hukmen gözleşmeli, adat dolandan sonra bolsa hukmen gusl etmeli ya gusl etmese de tayammumyň şeraýaty bitip tayammum edip de namaz okuymaly, gerçi nefil namaz bolsun. Ýogsa eger bir ikisini etmese hukmen bir namazy kaza bolup düşse neziki edip bolýar. Emma şo namazyň wagty geçmese onda neziki dogry del. Sorak etdiler ki haýy wagtynda zenana bilen besler bolma dogry da. Ihtiýadyň bolsa rahal näme diýipdir. Şeriatda haýly hatyna ýanaşmak haram, onun istifade etmeli. Onun
eger şehvet tuğyan etjek bolsa arada tutmaly, başga bir ýolla beren teskin tapmaly. Eger lüzumda bolsa ýöne ennamdan mesas edip ennamdan istifade edip bermeli, ýöne hiç wagt şeriat işi bitmeli, haram. Yine sonra öttürlen erkeğin aleti duhul tafandan ne miqdar duhul tapsa usul vacip deyipdirler. Duhul kitabın aytışına göre muhtasarul kaide metin kitaplarda belki fıkh kitaplarda da geliyor. Ve gayyebetu haşafetin. Haşafa gayip bolsa, yani dekerin başı da gayip bolsa usul vacip. Çe inzal tapsın, çe inzal tapmadın. Yani meni nazil bolsa da usul vacip, nazil bolmasa da usul vacip. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlilhu fela hadiye leh. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. ثورة قد لك قرآن حيثية İzden rabıt ejensi berqarar etmekliğin haram deyip günah deyip gelipdir. Defede Kur'an'ın bir sefeyi verdik şuna Suriye Bakara'nın 222. aya 223. aya şu ikisine delalet ettiye ki nezdeki doğru değil rabıt cinsi berqarar etmek izinden doğru değerliğine. Ve de a'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve yes'elûneke anil mahîzi kul huve ezen fe'tezilun nisâe fil mahîzi ve la teqrabuhunne hattâ yethurn. Ve yes'elûneke senden sorarla anil mahîzi hayzdan sorarla. Kul ayt huve şol hayz ezen. Ezadır. Ezan usulüne bazı ulemalar eziyet deyipdirler, eziyet vermek. Bazı ulemalar da ezanı necasettir. Şol hayz necasettir. Fa'tezilun nisâe fil mahîz. Pes mahîzda hayz gören vaktinde zinanalardan özlet edin. Zinanalarına zeki etmeyin ve la teqrabuhunne hatta yethurn. Şolura ta arasalayança yaqilleşmeyin. Fe izâ tetahharne her vakti paklense fe'tuhunne min haythu emerakumullah. Fe'tuhunne siz şolara gelin. Nereden? Min haythu emerakumullah. Hudaýyň emreden yerinden gelin diye. Pes hayızdan arasalanın suratına icazan yerden ba? Hudaýyň emreden yerinden. Pes bazı ulemalar yani eza necasatdır diye kani kıyas edip şol necasata kıyas edip duburuni İzden nezdiki etmek doğru değerli. En yöne وَلَا تَقْرَبُوهُنَّ حَتَّى يَتْهُرْنَ فَإِذَا تَتَهَّرْنَ فَأْتُوهُنَّ مِنْ حَيْثُ أَمَرَكُمُ اللّٰهِ فَأْتُوهُنَّ مِنْ حَيْثُ أَمَرَكُمُ اللّٰهِ ve delalet ettiği Hudaýyň emreden yerinden gelin. Yine İzkayette nisâukum harthun lekum fe'tu harthakum ennâ şi'tum. Nisâukum sizin zinanağınız harthun lekum sizin ekrancaýyňyzdyr fe'tu harthakum siz ekran jaýyňyza gelin ennâ şi'tum. Halam pormaňyza. Yani ekran jaý diýip oglun dogmoklyk jaý. Pes oglun dogry ýany ýere siz halam pormaňyza nezdik gelip bilýäňiz diýdi. Pes harf jaýyna barmaly. Gaýry jaýa barmak nezdiki etmek dogry däl. Enne näçeden jaýa diýipdir? Aýaýy 222-223. aya Suriye Bakara'dan. Yine bir sorun idinna qadimna necaset kesifliginin hatirine deyipdi. Behtaş yok deyip ne şumat näme? Şumada gaýry moga yok. Ol
nejaset o gaýry nejaset del, hatta ne aýadan gaýry Peýgamber aleyhissalatu vesselamyň hadislerde ken şumuratyn mel'unun men ata imra'atan fi dubruha diye. Yani bir adam öz zinanatynyň ýerinden barasa nazdiki etse şol mel'undur, Hudaýyň rahmetinden daşdyr diye. Ýa-inki başga hadisde de ken her kim kahinin ýanyna barsa, ýa zinanaga ýerinden nazdiki etse şol adam Muhammed aleyhissalama nazil edilen dada kafir bolu diýip aýtýar. Biz şojara bir ulakan günälerden ona çebehtaş, bazı çebehtaş ýokdy, her halatda da dogry däl. Ýene soraň edipdirler ki bir öz zinanatyny ejbar bilen narazaýety bilen sırtyndan ýanaşsa aýa nikah bolýarmy diýipdir. Nikah bolýarlygyň üstünde ihtilaf bar. Yani ol nikah bolýar-bolmaýarlygynyň gurruny eger halal bilse, ihtilaf var. Bazı ulamalar şoni jumhur ulamalar diýip durul muhtarda getirýär ki dinen çykýar. Dinen çyksa bes nikah bolýar. Bes nikah bolandan soňra hükmen nikahına gaýtylamaly bolýar jumhur ulamalara göre. Emma bazylerde diýipdirler ki kafir bolmaýar diýipdir. Ki hulasatul fatawadan naklet ýöne onu da şol heýwara bir kabih ulakan günah kebirelerden. Onunçy ulamalardan Imam Siraksi ýanak adamlar da dinden çykar, kafir bolar, nikah bolar diýip aýdan nazariýeler bardyr. Onunçy men ýanak adama bir akyl adam, şunu ýanak emele akyl adam ýüz götürmer hiç. Ýüzlenmelerdir. Bizre emeller akyl adamdan sadyr bolmar.